Şu günler Türkmenistanyň Döwlet migrasiýa gullugynyň Aşgabat şäheri boýunça müdirliginiň öňünde adamlaryň uly nobatlary emele geldi. Bu waka Aşgabadyň aeroportunda türkmenistanlylaryň ýurduň daşyna goýberilmeýändigi barada gaýtadan habarlaryň peýda bolup başlamagynyň yzýanyna gabat geldi. Dün Aşgabatdaky migrasiýa edarasynyň öňünde ören köp adam nobaty durdy. Bu ýerdäki adamlaryň sany 100den az däldi. Olar dürli sebäpler bilen bu ýere gelipdirler. Adamlaryň käbirleri daşary ýurda gitmek üçin ruhsatnama almaga barypdyr. Käbir adamlar bolsa olaryň özü ýa-da dogan garyndaşlary Aşgabadyň aeroportundan daşary ýurda goýberilmeýändigi sebäpli bu ýere gelipdirler diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri 30 aprelde gurrun berdi. Onuň sözlerine görä migrasiýa gullugynyň Aşgabat şäheri boýunça müdirliginiň öňünde üýşen adamlaryň arasynda dürli ýaşdaky aýallar we erkekler şol sanda ýaşlar we gartaşan adamlar hem bar. Bu ýere baran 70 çemesi ýaşlaryndaky bir aýal özüniň Türkiýe gadan çetmäge gitmek isleýändigini gurrun berdi. Men şeýle gartaşan zenanyň eklenç gözleginde Türkiýe gitjek bolýandygy barada birinji gedek eşitdim. Öňşeýle ýaşdaky zenanyň daşary ýurda işlemäge gidendiginde eşitmändim diýip habarçy sözüni jemledi. Türkmenistanyň Döwlet migrasiýa gullugynyň Aşgabat şäheri boýunça müdirliginiň öňündäki nobatlar we olaryň sebäpleri barada türkmen häkimetleri ýa-da media serişdeler tarapyndan maglumat ýa düşündiriş berilmeýär. Ýöne bu waka Türkmenistanyň onlarça raýatynyň geçen dinç günleriniň dowamında Türkiýe gidip bilmeýändigi barada Azatlyk radiosunda çap edilen habarlaryň yzýanyna gabat geldi. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä 29 aprele geçilen gije Aşgabadyň halkara aeroportunyň migrasiýa gullugy adyndan 50 adamy serhetden geçirmändir. Soňky günlerde edilşeýle ýagdaýlaryň ýene bir näçesi ýüze çykypdy. 27 aprelden 28 aprele geçilýän gije Aşgabat aeroportunda 80 adam ýolundan alınıp galyny diýip Azatlyň Aşgabatdaky ýene bir habarçysy bir gün öň habar berdi we munyň öňü sirasynda 150den gowrak ýolagçynyň uçara goýberilmeýändigini belledi. Şeýle-de paýtagtdaky habarçymyz Aşgabatdan Istanbula barýan uçara 180 adamyň goýberilmeýändigini 27 aprelde habar beripdi. Habarçy şonda sebäbini düşündirmeden serhetden geçirilmedik ýolagçylaryň nägileligine jogap hökmünde aeroportuň resmiýetleriniň güç görkezendigini hem aýtdy. Türkmen resmiýetleri bu ýagdaýyň sebäpleri barada açyk we aýdyň düşündiriş bermän gelýärler. Soňky ýyllarda Türkmenistanda ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurdu terk edip eklenç gözleginde daşary döwletlere gidýän türkmenistanlylar barada Azatlyk radiosy ýygy maglumat taýýarlaýar. Munyň bilen bir wagtda türkmenistanlylaryň ýurduň daşyna çykmakda duçar bolýan kynçylyklary has takygy Aşgabadyň halkara aeroportundan türkmen raýatlarynyň uçara goýberilmediligi bilen bagly wakalar barada geçen ýylyň dowamında ençeme gedek habar berdi. 2018-nji ýylyň awgustunda Azatlyk radiosy bilen habarlaşan türkmen raýaty Türkiýanyň ýokary hujaýlarynyň birine okuwa kabul edilen gyzdoganyň Aşgabadyň aeroportunda uçara goýberilmeýändigini gurrun berdi. Türkmenistanly zenanlaryň bir näçesiniň ýurduň daşyna goýberilmeýändigi barada Azatlyk radiosy may aýynda hem habar beripdi. Geçen ýylyň fevral aýynda bolsa Aşgabadyň halkara aeroportunda uçara goýberilmedik. Aglabasy lewaply we daşowly zenanlardan ibaret ýolagçylaryň protest geçirendigi ma'lum boldy. Türkmenistanyň kanunçylygy raýatlaryň ýurtdan erkin çykmak we ýygyna dolanyp gelmek hukuklaryny kepillendirýär. Şeýle-de hereket azatlygy raýat we syýasy hukuklar baradaky halkara konwensiýa tarapyndan kepillendirilýär we Türkmenistan bu konwensiýany baryp 1997-nji ýylda tassyk etdi.